Assalamu alaikum, hormatly izleyiciler. Assalamu alaikum sapara, aydın. Salam Kemine. Aydın salam. İyileştirir. Selamun aleyküm. Aleyküm selam, Sapara Kemine selam vatandaşlar. O giç yaxşı, o emmeğinize de. Ne sapara geçenki Halmurada ölen eden çıkışımızın o birazrak çuңluğuna iğreli. Diktaturanın ayakları barada azrak giyinişlerini neme gururun vereli. Näme zat bu nireden gelýär? O misallaryny verecek oluruz, berip bilsek. Yine şu arada gurrun edel. Umuman nereden çıktı bu diktaturanyň ayakları? Yine şu at bir diktatura diýen bir hava sistemanyň barlygyny hemme kim bilýär. O bu bar bolsa o nädip bar? Kimler bar edýär buny? Şu bar edýänler girýärmidiň ayak bolmana şu diktatura ýa-da parkyna barmanam ayak bolup görlermi? Hökman suratda o adam bolmalymy ayak bolmak üçin şu soralara çelle nemedele deýinjek bolaly bugün o diktaturanyň ayagy. Yine üç ayağı o bar diýip aýtdyňyz. Şolary nemedi we maldyk da ýazyp sapara ekrana da getireli. Yine birinci ayağına yalakalık, yarancanlık, töhmet, yalan. Yine bu zatları bir bölege yurdun daşında da bolupýar. Bir bölege hem yurdun içinde şu birinci punktun. Yalakalığa bilýäs, onu hemme kim bilýär. Türkmenistanda esasen hem şu diktaturanyň döremegindäki birinci adımlar yalakalıktan, yarancanlıktan başlanmaly. Soňra has yaranmak üçin beýlekini öňüne geçmek üçin töhmet, yalan atylýan bolmaly. Töhmet we yalanyň atylýan ýerlerinden birisi. Ondan soň ýene de başga bir ýer bar. Diktatura döräp indi ortada diktatura bar bolandan soň şu diktatura hoplu bolan, yani diktaturany ýykyp biljek, ýok edip biljek adamlar ýa-da düşünjäni töhmet, yalan aslında goýmak ýalyk bir nemesem bar bu. Yani diktaturanyň ayaklary. Şonuň ýaly özüni goramaly da bu sistema hökman suratda başga şekilde de bolup bilenok. Ine onu hasam giňişlerini alsak yine yurdun daşına halkın köp bölegi çıktı diýdik de. O halkın köp bölegi çıkan bolsa şol töhmet atýan, yalan atýan ýa-da izarlayan o bir bölege, mehanizmin bir bölege hökmen suratda yurdun daşına çıkıp geläýmeli halk bilen bile. Bile çıkmalı yani. O bile çıkmalı da ol sebäbi iň soňunda bu halk ýurda değişildi de yani wal diýip aýdaly sapara. Bir gün olmasa bir gün gelir ýa-da bu halkyň aýtjak sözü o ýurda değişli boljak üçin sözü geçip biler. İleride o siyasi bir düşünce ýene bir zat dören ýagdaýynda öňüne almak üçin ýa-da şonu dowamly bastyrmak üçin yurdun daşına çıkmaly bular. Ine bularam näme edýärler? O yalan bilen gereklilerinde soň töhmet bilen şol nämäni ýatyrmaly, ýok etmeli. Onu biz soňky 2 ýylyň içinde hasam açyk gördük de bu ýöne soňky 2 ýylyň içinden bäri bolan zat däl bu. 30 ýyldan bäri dowam edip gelýär. Yani halkyň gözüniň görmeýän ýerinden dowam edip gelýär. Ýöne soňky 2 ýylyň içinde hemme kime ma'lum bolup göründü we hemme aýyplar hem açyldymy kendi ýani. Entegem açylar. Ve şu neme barada men bir giriş edip berdim. Savol Kemine deme düşnüklü deme sorum. Ne şulun ýanky agdan nemeleň bar da. Yalan, töhmet, yarancanlyk deme. Bir jemgyýetiň ahlak bozukluğu diýsen.
şunu cemlep şoň ertdi de bizim cemiyetimiň ahlakı gaty bozuldy. Bu diyemeden dip o sebäplerini gözlenýär de. Bunu biraz tariha seretsen o yani şu borjowy görünüp durandır öňe bir totalitar sistemadan gelýärse, Sovet sistemasy. Ne Gorbaçov'dan öň Brejnev diýip bir näme garrymyz bardy. O da 12 ýyllar oturdu birinji sekretar bolup Brejnev. Yani edil sizin terdarlarını bir alak sizin diýenden benim o Türk maşyny bir alak arkadan bir alak kitap ýaberdi. O ýazyp berýärler. Hatda oýsuz. Tili nadiya yine de şol alak bir kana kitap vardı. O kitabım hemme ýerde okamaly. O propaganda etmeli. Onun tabiat demesinde ahlaklı jurnalistika diýilen hüner yoktur. Bolonum däldir. Onu adamlar özlerini Allah görmesinler. Bolmagy mümkünüm däldir. Döröjülük adamlarından agit poeziýa ýazýarlar da. Agit poez diýip demede tabiat demesinde gaty meşgul nemedir. Bulary yani poy bilen yemeği berýärler de. Her o yerlerine ne Türk sanatçılara o ağaltın propagandasy, tarla traktorym, ağaltın ýeme diýip şu kolhozlarda, rayonlarda daýhanlaryň arasynda o çok propagandany ýöretberler. Yani parta o bizim baýlygymyz o parta bolmasa o ýaşaýy şolanok ýene şoňa meňdeş demeler. Onun beýik yani serdarımız o da wojt yani Brejnev'in wojt veliki wojt diýip onun her demede partiýany sabrany edip bir kulak şoňa adyna yani 9 aýdan ýalak çıkış ediler. O hem bakıştırıp onu el çarpmalılar. İlgine seyretsen bulatlık hem bir tiyatriyalıklar dönüyor abi yaşadık şunu. Şunun ne yani bizimkilerin geçiş şeyleri burada. Birlikleri bunun tekrar ütköşürektır onun yönü. Olamur intellektualini uğurlar nemeleri var, dereceleri bolon özlerini taklap bilirler de. Onun şol döröjülük yani agit poýduň nemeleri var, wekilleri var. Olar gatken bir kim dälle. Özüm yani Sovet nemesini yani bulary sıralap goýuldy. Törden yer berilýän adamlar da. Yani iş adamsynyň yani nemesini hiç awray ady tutulýan nädir ölüm ölüp diýen işlep görünsün. O kelläňe vur bererler. O dağa agdyrýanym bolsa sen demen o iki şaya diýen okda adamyň hiç bir demesi değeri iş edýän adamyň değeri bolan nädir? Sovet demesine gelenler şunlarla geldi de. Şimdi şunlar geçiş demesinde giden gatlaga bir kim däl bular. Yani bu institutum var. Üniversiteden var. Yokary oku demesem var. O paşa diye o işi partinin şkola. Bu giden bir neme. Bunu soran burada bir adamlar var. Bunlar bir yerde çörek yemeler. Bunlar yerlerine hünere yok. Bunlar ne iktisadetten düşünceler var. O ne bir iyi şey edip bilen adamlar. Yani propaganda etmeli iş. İşi şolun propaganda. Agit diyen agitasiyadır da. O agit olanın agitasiya oluyor. Şu agitasiya poyuzun demeleri. İçinde yektuk talantlı nemelerim oluyor. Yeteriyat demet göründür onun yönü. Yani görücülük adamların içinde yeterini yani stoluk çekmesine yadanlar katı kendir.
Olur tanıyanan değerler cemiyet. Adam çıkanlardır. Hiç yerde, hiç tadına peça demediyenlerdir. Şol yani agit poydu kavat gelmeyen adam bulsun. Sen yani genial adam bulay. Sen bolon yok da. Sen hiç tadın hiç yerde peça etmeler. Yine ben misal getirip vereyim de. Bulgak tip orslum. Beyik bir yazıcısı vardı. Beyik hakikaten beyik adam da. Çoğun eferi vardı. Sabah çistersi diye de. Başka da bir neçe eferi var. Onun şol var bilmedim 70. mi 60. yıllarda yazılır mı bunlar? Yazılan yönü nemeye verilen. Hatta nemelen rejisörlüğün biri onu kino da çıkarıyorlar. Öyle ekrana veriyor burada. Halkın arasında ses neme var. O kino çıkarılı nimetli dip yönü halkı verip bilen yok burada. Derseler ne görünüp bu da. Bunun ne şarkılar dileyen ne emedin. Şunu 89. yılda ne perestroika dövründe. O samizdatlar bilen ilk çıkıp başladı. Sonra onun kinonu arşivinden bir yerinden götürüp bunu görkut başladılar da. Şolar yalak yazılan eserler o çekmelerine çüren katken. O bir yerde neşir edilip demedilip görülen adam şol yankı Agit Poyuz. O Agit Poyuz'un arasında da o kağıbası var, eyleksi var, beyleksi var bu. Yani şolar bilen hasır huşur olmasam Poyuzum münren oklar. Borunok. O poylarım Piritnemeden son Sovyet yıkılan son ilk son Konstantin'e gelen yalak golün. O poydu gelip durdu. Yön içinde adamlar var. Olur ne etmedi. Ne olurum bir de halkın içine ne şu işler ne propaganda bilen yalakalık yemen. Şol iş bilen ne yani 20. asırdığından bilen okur da köpsi. Doğru ütkenden onu da demedik bilen okur. Ne şu bizim iyileştirmemiz şu bu vakıfın eserini bir okak görsünler ya da film vardır. Seyredip görsünler. Onun kim ödünü görüp biliyor şunun içinde köpüğümüz var arada şu demeler kahramanlar vardır. Bir var arada şu yani evet cemiyetin demet var arada yazılan şu. Hem de kişi ödünü görüp biliyor şu tayda. Yani utanman teredik. O ödümüz bilenen bir yani tabii mi olur? Ömrümüzde bir kitap var. Ne bizim cemiyetimizin yemeleri şudur. Yani Türkmen demesinde bir katı aşırı gitti de. Şimdi bu atları yarancaklığa tökmeden bir behfi düşünebiliyor da. Birinden önü geçecek ya da birinin alacak yerini alacak ya birinin kazancını alacak ya da iyi iş yerini alacak. Şu atlar düşünebiliyor da. Yani o da cehennem olup bir giden milletin geleceğini uğurladılar bunlar. Ve ne şu atları etme için yalan anlamak için cahil olmalılar. O cahil olmanın için yani okuyu, bilimi aşağı indirmeliler. Ne olacak? Belki de ne olurlar aşağıda da. Sondan sonra sen yalanına bir inanıp biliyor da. Ne 3 nesil demine bilimsiz, soğutsuz koydular da. Beren soğutlarım ters soğut. O soğut bolonun bolmani ne fikrimce kendi beyalim kan yani. Tedavi boduklardı. O boduklardı. O remont demet bolonu. Katkıyım da hatta. Yine o bir nemen milletin o uğurlan pulları, nemeleri o da bir elbette at bolun. Yani bu milletin geleceğini.
Ödüm bu millet yankı bu ummat divalarına Türkmen yakı Türkmenistan deyip düşünmelerle Türkmen o vatanına da vardır. Sen Türkmenistan'dan az değildir kendileri şu var. İran'da da vardır. Irak'ta da vardır. Suriye'de de vardır. Bir Türkmen ummatının bir gene fondunun yerleşen yeri de olan umutları var. Ştaydın bir dat deme dörer o hota çıkar ya da bir el uzadılar diyen yalak bir umut var da ve şu umutları kendi oğullarını da bunun yankı maddi nemani bir grat uyuşurum dedi. Şulun eten adı ayrılan ştatta. Ödüm göz örtülü ille datta. Onun ağacık geldi ya. O uzat kim. Yani bunu ne düğün çayhanada kovur gepleşik tayinladılar da kıydılar. Yani şunu dinleyen sonuz bilim mağarada. Ne şulon idem dağıtlarının cezasını yine halk öğüdü düşünün. Şulon ne hemediktir. Bir milletin geleceğini uğurlamak değilen dağıt ayrılan dağıttır. Pul bilenen, beylikat bilenen ölçer yalakat değil. Sen ılımın, bilimin bolmadı, iqtisadi ötüşük bolmacağı ediliyor, yani ayna deriden yalak da. O olmasa o yok. Kadın, nevtin, ne hemen olsa bolsun. Nevti kadı, hiç tadı yok yerlerim, ılım var yerine. Niye relak getkiyeler? Özüm kıyıtka var. Ya şu ılımı, bilimi, ne şey, yani, özüm kâvırda atları nusku. Görüllü. Bir yerler, nusku da deme oluyor. Ediyelerde, yine kitap aramaydık. Bir bağlar kov, A harfinden şermenle, hiçbir oku, bilimi yok. O diplomam satın alan, o bağlarda sevda ediklerin, yani devletin iktisadiyetini beşaltıyla sonra tavsırladı. Bu ne ile devlette bunları yalaklat edilip bilirler. Şunları yalaklat edilen olsa, üniversitenin, mektebin, okulun gerekliği oluyor, da görüldü şu oluyor. Bir bağlar kov, Premier Ministr, birinci adam, sabi çözüyen nemen, birinci adam da prezidentin ikinci adam oluyorlardı. Ne edip şu tayk varıp biliyor, cemiyetim şunu kabul edip biliyor. Yeki kabul etmeden yok da, şu an ehli, ne, akal demeni, bilinisi, şokur nikardinir de diyordu. Öyle vazifetine de değil. Değerlen olsa şol dolunduruyor. Edil yani yeraltı dünyadaki demeti yalak şeyde yürüyor da. O son için yani devletin iktisadiyeti cüvden aylanıyor yani. Ya da stolun aşağına aylanıyor. Resmi nemede aylanan o. Statistikan yokluğun etahette vermem şudur. Ve statistikanı Türkmenistan yok ettiler de. Yok edilenlerin sebebi hiç tadı görközüp bile noktur. Görközülür hem biraz görürüp bu. Uğurlavan bilecek derler son. Yok, uğurlanan görünüp uğur eden işem görünüp burada. O dengeçtirip oluyor da. Ne? Bunları yakmalı dağıt değil ya olun. O dağıtların hem de bir yerden aydıyan. Bir milletin geleceğini uğurlamak demek bir gözünle vur getirip görünüz. Ya da bir başka millette nasıl yalak demedim.
fikir edip görümler. Ya Şveç'te ya da Finlandiya'da şöyle yaraklar edildi. Şu adamlar ne dedi? O şonun için arkada şu taylara berjek olup görmeli de birinci deňek görmeli. Kabul edýärler mi eden oklarını? Ruhsat verseniz Hava. Buyur. yankı azıcık yaz diýerler. Yine Saparağın hemen ayıp geçeyim. Yönököy bir zat var. Onun bir tersi işleyen Türkmenistan'da. Yankı agit poyizdakılar Dayıhan'dan köp pul kazanyandır. Şoň için azıcık yaz. Agit poyiz öndüren ok. Yöne şolar pul kazanýar. Hiç haysam şolaryň biri adamlary bolan ýagdaýynda da men pikirimçe pikir edip göräýmele, dur men hiç zat öndüremok, hiç zat edemok. Ýöne men Dayhandan gowy ýaşaýan, Dayhan sen çöreňi berýär. Etini süýdüňi berýär. Ýöne näme üçin sen Dayhandan gowy ýaşamaly? Yani adalet hakkında boş yazıp bilersen, yani adaleti doğru düşünüp bilýän misin? Yaşap bilýän ýa-da şonu görkezip bilýänmi öz edeni işin bilen? Şu soraram sorayan däldir. Halkam soran ok, hiç kimem soran ok. Son nämen aýtjak, men şu diktaturan aýaklary diýende o vatandaşda ben kimine ýalňyş düşünmesem diktatura Berdi Muhammedow däl, dogrymy? Däl o diktatura. Hatta Berdi Muhammedow'a diktatör diýen adam halk däldir, onam ýadyňyzdan çykarmaň. Diktatör diýip onu ýöreýte diktatör diýip kän adyny şoň ulanyp ine Berdi Muhammedow diktatör diýip görkezjek boldular. O arkadan ne diýerler öýden? Diktatör diýmek diýennetdirýän adam diýmek. Berdi Muhammedow Türkmenistanda diýennetdir bilýän biri däl. Ýöne kaýzat ol diýen göze görünýän tarapyna aýdaýyn häzir istendik bir iş ettirecek olsa Berdi Muhammedow korrupsiýan bar yerinde on diýeni geçen ok pul ýetýär. Yani pul diktatörden güýçli şu gün Türkmenistan içinde. Sen pulun olsa on kararı geçen ok. Ýa-da maska tak diýip karar çıkardı. Pulun olsa takmany bilýän. Diýmek näme diktatör däl. Bolup bilmä mümkin däl. Şöyle diktatör olmadan satsat däl. Bir kişi anyny tanaýasa tarihden. Yani onun için birazcık akıl gerek ýene diktatör olmak için. Biz şu diktatura diýip sistema göz öňünde tutulýar berde. Soňra mine yalakalyk bardyr. Yalakalyk nirde bolýar? Men görýän nämemde bu ýanky subyektiwni düşünjem yalakalyk barada. Eger adam hiç zat başarmayan olsa diňe yalakalyk bilen çöregip bilýändir. Yani o adam diýmek näme? Okuýupsuz adam. Ya iş edip bilýän adam hiç haçan yalakalyk etmez. Bir zat başarýan adam, bir zat bilýän adam yalakalığa gerek yok. Hiç kimem etmek istemez olardı. Yani onun için kendi bir akıl bilmem gerekler mi ki diyen sebebi yalakalığı etmek için hukmanı suratda sen hiç saat edip bilmeli değil, aç kalmalı, yalakalık bilenem yolunu tapyan olsan bilmek başka zat başarmaya. İn son kunayma deyip bilyenden. Çıkalığa. Ve Türkmenistan'da şoň ýaly adamlar gynansak da wagtynda köp bolan olmalı da. İş eden adamlar, yani yalakalık bilen çöregiyecek olan adamlar esasen şu 90'lı yıllarda. Yani kemikli ve aydın o bulur eme diýin. Ben ona soracaktım Sapara sizden. Sizin köpsünü tanaýanyz. Yani tanaýanyz diýende tananyňyz bar bolsa şolaň içinde okuýuny, zadyny bilýänsiňiz, yani edip biljek işlerini. Şahyry bolsa, endi şahyram boşkusunu yankı yazıp bilýän olsa ya da yazıcı bir kitap yazıp bilýän olsa şu taýdanın çöregini tapıp bilýär. Diýmek şonam oňaran oklar olar. Diňe yalakalyk alýada iň soňunda. Sebäbi yazıcılarda şu zat vardır. Böyle Türkmenistan ruhsat veren ok diýeli. Ýöne biz ine Oruslan edebiýatyny okaýas. Şu gün könem okaýas. Ýewropaňkyny okaýas, ýanky Fransiýa var. Angliya var, Amerikankyny okaýas. Yani edebiýatda şu zat vardır. Sungat diýmek bir ýurdun içinde galýan bir zat däldir. Dünýäň hemmeni ýaýrap bilýän zatdır we özüňe sen onanýan bolsaň, bir eser döredip biljek bolsaň, onda diňe Türkmenistanyň içinde elesen ýanky müşteri mi diýilýär, näme diýilýär ama. Sen kızıklanacak. Sen klientlerin diňe näme del ýa-da aýdymam edil şoň ýaly aýdym aýdyp bilýän bolsaňyz ýanky kim var? Berdi Muhammedow var. Aydın. Onun ham owurlu eken yani aydımları.
Yok, biz yine daşary ýurtlaryň aýdymçylaryny köpüni tanaýasa, hatda YouTube'a girip sereden wagtyňa şolaň ýanky 5 milyon, 10 milyon seredilýär aýdymlary. Özüm dilem ingliz dilindedir, fransuzjasdan bar, beýleklerem bar, rus dili bar, Özbegistanam edil şoň ýaly, ýagny diňe öz ýurdunyň içinde galmaýar. Sunuwat, hakyky sunuwat bolýan ol. Diýmek bizde şu sunuwatlaram ýanky ýalakalyk edýän olsa, ýani sunuwat adamy, sunuwat işgäri. Ol sunuwat işgäri diýip biljekler mene ona. Özüm gaty bir gelçikdi we hatda yani bunu şu Türkmenin şu ayağına at koyur ýalagynda başka milletler düşündürür ýalar. O düşündürüp bolan nokta bizde şular ýalar bir gatlak bar diýip o näýlek diýerler. O giden özüm o ýaşaýarlar diýer. O ewe ýanky nemen sливки общества diýilýär. Yani elit jaýlary şolar elitadan gelýär. Şu Türkmenistaň elitasi şu. Özüm görüllü, yani aşağınaka görüllü bolýar. Yani gaýmagy. Bu näme diýerler diýsen ne? Men käbir eserlerini görkezip berýänler. Eser mi diýäňiz? Olam eser ha. Seyretsen. O näme üçin ýa näme üçin bizde diýdim 95% kum diýenler. Çäge onuň soň şol şeýlerek bolýar. 5%. Ölüm içinde şeýlerek bolmasa o ýaşap bolanok. Şey düşündürmeden düşündürür ýalagym däl. Türkmeniň ýagdaýy gaty näme özgeyni. Hawa indi. Şoda atlan netijesi, yani şu açlyk, bir şu problemalar, ine pasport problematy. Pasport problematy wapşy büyünler problemi bolmaly zat däl. Ýöne şoňa kompetensiýa ýetir. Başka hiç nemesi yok. Şonu çözmeye yani kompetensiyaları yetirmek. Näme ýokmu? Indi yalakalyk bilen töhmet bilen çözüp bolanok mu pasport problemasy? He, o Türkmenistan'ın içinde orada çözüp bolurdu. Yani yok, Türkmenler arasında nemesi var, buyruğu var da. Ya da näme çözüp bolanok mu? Misal üçin şu Türkmenistan'ın içinde ama men 100% ama yani şu Türkmenistan'da diktatura sistemasy da şu taýda açlyk bolmagyny islenok. Yani belli bir derecede halkı birazcık doklaklamalı, olmasa yani kontroldan çıkıp bilýär. Ama özleri düşünýär, şonun indi açlığı misal üçin aýdaly ýalakalyk bilen ýa-da töhmet bilen çözüp bolanok mu? Ya da yalan bilen. Ha, bir zapar bolýar, onu sen çörögün diýäňde. O bir zapar bolany sen bir hepdeňe ýetip biler, ýa-da 15 günüňde. Yani sen bilen iş salşan adam bir zapar salşan. İkinci zapardan goluňa barmýar da. Ne bizim döwrümizde men ýa Türkmenistan daşaryk açylyp ýören wagtlary da İran'dan onun Arap demelerinden demeler gelýär da tüccarlar. İran'dan köp Türkmenlerimiz yani köp kurtum kan bolu İranly geldi. Duruşu bilen yalanna. O bizem taada uğraýarlar. Hakykatdan biz onun ýanyna gatyada da. Onun her türlü ağlaw demelerini diýär. Onun sen onun ilkilek kana o. O bir tapar işleyen, o bir operasiýa edilýär. Son ikinci tapar yok diýär. Bolanok. Ne biz o hojuluk ministrligine İran'dan Arap döwletleri bilen tüccaret etmek gadan etdik de. Teväbi durşuna ýöne allap, follap demedik barýarlar da. O da o atlar kanun bilen neme yok. Sen bu arbitraja verip näme görür ýaly düzgünüm yok da. Öz döwletimiň sistematy yok. Söz bilen ona işleýmesem o döwür şonu alakdy da. O daşary nemeler bilen jedelleşmeli bolanda da nemem yok da. Mümkinçiligim yok. Olar ýaly gulluklarym yok da. Spesialitetem bolýar. Ne? Nime? Yalan ya yalakalık
edenin bilen ne bir tapar oluyor da. Bir tapardan on yatken. Türkmenistan'a kan et getiren yiğitler vardı. Ukrayna'da zaten. O pulnat bile nokta. Onu 200'de bir et getiririm. Ne ya da demelerde de aydiyandır. 100% predaplate diyen. Şu olmasa Türkmenistan bilen işlemeler ne dünya zar edip bölür de. Yani ticari nemeler. O Türkmenistan bilen işleten dine önünden töleğini alır. Onun son mal vermelidir. Bolmasa neme diyerde. Allah'ın ya. Ne? YouTube'da bu tür daşarı nemeler öyle beriyendir öyle. Türkmenistan iqtisadiyyatı şu mümkün şu şertlerde işlep bilýärmi? Ýa-ni 100% öňünden Mümkün değil. Mümkün değil. Hiç adam bilmeyen çıkaralarım yok. Bu beyin bilen, bu avra bilen nereden dedi bu nokta? Kadın hemen yürekte köpürsün. Yani bakati. Bolu nok. Kad bilen, ya nevt bilen bay olup ya halk eklep bolýan neler? O bir tapar, iki tapar o bir yerlerden bir tatın alarsın, dökürsün. Bir aydan ya bir etledin kurtarmalar. Var. Biz nemeye geçeli Sapara, ikinciye geçeli. Biz aylan öğrülüp ova geliriz bu temalara sebebe. Hemmesi birek bilen bağlı da yine korku. Ova Sapara korku nemesi vardı. Yine şunu hem qoğu düşündürmeli bir sözü. Yani korku diyende ova neme manide değil. Yani Türkmençe'de dine bir korku diyen söz vardı. İngilizce'de şunun o korku sözünün 3-4 tane görünüşü var. Her haysam her türlü yağdaylarda ulanılıyor manisi. Bizdeki yine korku değildir. Yine nemenin adını aytsan, o şu rejime karşı gelmeliyse ay korkuyan deyip aydar. Aslında o bahana. Yani git başkasına şunun kellesini kestiysen korkmaz, gidip kesip gelir. Onun nemesinden korkun yok. Yine şu tayda şu korku sözüne nemetmeli entegam halk korkuya nemesine o dengeleyen söz değildir korku o yağdaya. Korku başka çaraktır. Korku esasen şu neme gatlak var. Yani intellektual gatlak var. O şu taya edilen o basışlar, nemeler hükmünde men görüyen de korku yine esasen yoksa tutuş halkı korkuzmak deyilen zat ol akla sığacak zaten yöne o halk sesini çıkarmaya o sesini çıkarmayanların sebebi korku deyip o görülüyor. Yani aslında yanlış. O sesini çıkarmayanların sebepleri başka bir zatlar olur. Yani çılçırımlı zatlar aslında arkasında yatan. Yine birek yere o inançmayanlığı esasen. O yeke kalacaklığı. Şonun yalak bir neme var cemiyetin içinde. O esasen inamsızlık hareket ettirmeye de şu hatta o kim birinci çıksa son izinden çıkacak diyen yal bir mani var da. Yine şu nemede etmeli. Yani bu korku yine intellektual gatlığı ne edip ornaştırıyorlar. Ve halka siz yalnız deyip ne edip düşündürüyorlar. Yine şuna geleli biz yankı yine yalanı ve töhmet atayan gatlığı görün verdiniz de Sapara. Agit Boys. Agit Boys'un içinde şu an yine neme vardır. Jurnalist deyip öne çıkanlar vardır. Aylanıp geliyas ildeşler bu jurnalist meselesine sebep olur. Diktaturanı korap saklamak için yıllardan erdaşında hareket ediyor. Bunu ön göremiz yoktuk. Yani son 2 yılda o görmez yalan olmadı. Mecbur çıkmalı oldular. Yok ben 30 yılım görüp gelen. O halk gören yoktu ona. Halk köpçülüğü görmenliği için. Tanış nemeler bunlar. Ve ekrana çıkıp o neme diyenli neme diye onu jurnalist eden nokta aslında. Yeme kemine şulon her bir digendeleri vardır.
ne birinin bir tüytlük legendesi vardır. Beylekinin başka tüytlük yani öyle legendeleri halkın demesi için görüşen o çok yokurku atlaklarına ne demokrasiya için görüşen adamları yalak legendeleri vardır. Ben şu legendeleri saçıniyat eden şu afterlarını, nemelerini bileyenler bana agentler tipi oğul men agentel oğul men çok ödü. Ayda. O şulong hem cehin legendelerine çendi. O legende ne için gerekine sapara? Yani legende ne inanmak için Troya atı da inandırmak için. Ben görüşen ben pida sıfatını veriyorlar. O pidalığa bağırladan başkaça da öyle onu bulon kellesi bilen edilen o. Profesyonel adamla kellesi bilen ediliyor. Başkaça ne dışarı çıkan adamla arasında ne edip çok. Sen adamın olmalı. Sen hopsuluğunu şu tayda korumak için yani yaşamak için olmaz diktatörü burundan durup bilen o. Ya da hoplu adamlardan halkı korumak ya da halkı ondan korumak. İleni alak dadaçalar vardır. O zaman uğruyundur. Biri pasif, biri aktif, yine biri düğünden başka biri intellektual olmalı, biri yine orada olmalı. Bir de upravdeneler var onun bütçetine tereddüt kurayın. Şu daydan çıkan nemeleri. Onsuz bolyan neldir? Bolması mümkün değildir. Hem de devlette de vardır o. Yani CIA kıtayın içinde olayan rahatlar bilen o. Bileyen. Bilmek mecburiyetinde. Ortayanın içinde olayan demeleri. Ya da İsrail, Türkiye'nin içinde, İran'ın içinde ne hem olayanını bilmek mecburdur. Bu dünya şeyle vurulur. Yani Türkmen'in nemesi bilen ne? Onun için yankı legendeleri biz soğukkanlı bu datlara kendine edip yok. İşimiz başka, pişemiz başka. Ete halkı yankı kellerini karıştıracak oluyorlar da. Onu yani güçleri yetmez. Yani oyunun kurallarını olur değil. Onun agit poyusu, inzon poyusu geçmez. Stansiya gelip durdu. Onu başkalar vurnuyor oyuna. Onun hem bedadı çözülündür. Ne onu bir vakit çözüp koydum da. Sebebi şolong taklayan adamların birinde. Onun ben ne taklayanlarını bileyen. Karşına ne edeceğini bileyen. Yonu ayna tereden yalak kitap okan yalak oka oturmalı. Hareketlerinden görünüp dururdur. Özlerim kahramandır. o sapara bu tayda yine bir aytacak zadım var. Yine bu korku nemesine ne için değişli bu adamlar. Yine ne medyada şu yine 25 Sancar deyip o adı koyuluptu 25. noyabr vakasında. Yine şu o jurnalist ya da şu neme değişli adamların hiçbirisi şu arada gururun etmedi. Entegemeden oklar. Şu tayda hakikatta näme zadın bolanlığı vardı. O gurrun eden oklar, düğüne giren oklar, näçe adamlar gitti, o giden adamların, o yok edilen adamların atları, o ediyen işleri, şu zatlar vardı gurrun edilmeli, edilen okta. Yani eyyesiz koyuyorlar. O eyyesiz koyulandan sonra halka da şol neme sinyan olmalı da o öne çıksan, o eyyan yok. Şunun için neme soruyorlar da o arkamda. Duracak bar olsa çıkayan diye de söz var. Arkamda duracak adam yok diyen yalakrak. Yine şu zatlar o aylanı öğürlüp korkuya geliyor. Korku değil bu aslında. Korku düğünden başka bir zat. Hareket etmersin. Yani bu tayda bir islek var. O islek var yani şol bir vakitte de kararsızlık var.
Neticesini näle o gutarjağını bilip bilmeýärler. Ya onam ine nädip orta çıkarýarlar? Ýa-ni ine jurnalist değil, hatta ine Azatlyk radiosunam alaly. Pasiv goraýjysydyr diktaturany. Diktaturanyň o sistema değişli hiç bir zat ağzamaz. Ýöne aýdar şuda aýda o it ölüpmüş, pişi ölüpmüş, o okullarda ýene bir zat, o neme awtolog ýok. O gara maşin neme edilipdir, o gadagan edilipdir diýen ýalyrak. Yüzle habarlardır. Bulam o yüzle habarlaram ine näçe ýyldan berip gelýär. Esasanam soňky ýyllarynda men üns verdim. Soňky ýyllarynda gaty yüzleýi berýän ekenler habarlary. Şonuň üçin nemäniň üstüni açyp bilen oklar. Halk düşünjesi açılıp o bolup geçen zatlaryň nämeligini görüp bilen ok. Ine şolam belli bir ýerden soň o gorka bürenýär-de sen näme etjäni bilmesen, düşmanyň kimligini bilmesen, ýa nädip göreşýäni bilmesen, soň ýuwaş-ýuwaşdan gorka öwürlýär, ady gorka öwürlýär. Ýöne hakykatda gorku däl bu. Ýa-da Kemine ne adalatın üstünlüğü bolmasa o adam näme bir bağlayacağını bilen okda cemiyette. Mawa. O sen yankı hakkını iyilenine ya da tökme datılanına adalata başvurmalı. O da yok. O da yok. O onun cemiyet sen arkada dururum kan diye. Cemiyetten bir abstrakt nemede. O bu ne uğrun tapyalar yani propaganda bile beyinlerinde kap onu görülür görkü diyorlar atır saatinin ne bolonlu ne hilek bulyanlarını galiya yönü ne şu da atlar için ummatsız bütçe tayırlayandır devletin nemesinde ne Azatlyk radyosunun bütçetini bile getirip kemine 124 milyar 400 milyon iň soňky o görkezlen bütçeti şol baha kene ine 127 milyard 124 milyar ta. 124 milyard. No. Diňe Türkmenistan içinde Yok. Umumy ýöne 700'e ýakyn adam işleýärdi aýdyň ine 700'e ýakyn adamyň işleýän bir o firmasy diýip kabul et. Ummatsız pul. Yani Türkmenistan'da yok pul da şu an. 700 adamın işleyen bir nemesinde var. Kuramasında. Türkmenistan şu an hazır 5 milyar pul tapsa o halkın karnını doyuracak. Ne yani yönü biz bir nemen propagandan propaganda göwürlen deme. Hani Amerika okey, o demokratiya dünyada şonu yaratacakmışsın. O vantlarını demokratiya ettiğini gördük. Bu demokratiyanın yaşapıyor. Irak'ta, Suriye'de, Libya'da, Tunus'ta demokratiyanın görüm. Tapara yöne demokratiya aslında demokratiya öyle bir zat çözüp olmaya. Yani hem adam şonu istiyor. Demokratiya diyorlar yöne näme üçin hiç kim respublika diyen o. Respublikanın näme diýeni bilen oklar hiç. Ne yani adalet diyen zatymyzam şo taýda bolup bilýär. Kanunçuluk şo taýda bolup bilýär. Demokratiyada kanunçuluk kanundan yani kanunların işlemeğinin esası şerti demokratiya däldir. Vatandaşlar hiç yerde olmayalı bir zat yoktur. Yani dünyanın hiç yerinde. Adaletin üstünlüğü dükedilmese demokratiyanın dükeldiği olmalı. Adaletin üstünlüğü ya da kanunçuluk kanunun üstünlüğü nirde respublika olmalıdır. Hıkmanı suratda. Şoň näme diýine düşünmeli. Hiç yerde şonu azlayan adamam ýok. Näme diýip hakynda. Yani Cumhuriyet Türkmençesi ýalňyşmasam kemeýine doğru mu? Cumhuriyet. Kanunun güýçli bolan neme sistemasy.
Cumhuriyet ine çoğu zada hemişe senin arkanı direp bilecek bir yerin var. Doğru bilen yanlış ayırayan bir zat var. Demokratiyada doğru bilen yanlış ayırılan yeri yoktur. Ya da tökmet mi hakikat mı ayırıp bilmeyen demokratiyada mümkün değil o zat. Yani devlet kuruluşu yankı kanunun üstünlüğü bolaymalı. Tamam, devletin kuruluşlarını demokratik devlet kuruluşu deyip men onu yalnız adam bilemem. Demokratiya başka bir zat. Yani siyasi näme değişti zat. Yöne devletine siyasetini var et değil. Yani perde bulunacak kolonlarına ulanıyorlar. Yani, demokrat edip o kıygırayan demeler hem becerinde demokratın iyi hem yoktur. Türkmenistan'ın o viduşi yani in ulu partisi yani iktidardaki partisi demokratik partidir. Onu bilin. Demek bağırsan sabar aydır. Aydır. Men aytgan demek demokratiya diýilen zat ne şu anky Türkmenistanda görýän zatymyz demokratiya. Dünýäniň hemme ýerinde näde demokratiya diýilýän olsa şo taý Türkmenistana meňze. Diýetem şoňaly. Halkyň ýaşaşam şoňaly. Şoň üçin biz entek respublikanyň näme düşünmän, döwletiň näme düşünmän, o demokratiya sözüni näden getirip topýarlar ara. Demokratiski Şveçya ya demokratiski Norvegiya diýilen o yani demokratiya Finlandiya dip yok. Şöyle demokratiya ken şu adın ulanmayan yerlerden hat ken. Yok. Kanun vardır. Sapar aynen sizin aytgan devletlerinizde de kanunlar vardır. Çok kanunun esasında. O tayda siz misal için aydalı çörek alacak olsanız halk bilen maslahatlaşanız o var. Gidýäňiz alýaňyz kanun esasında alýaňyz. Kanun esasında hasaplaşýaňyz. Her bir zadyň tertip düzgünü var ýazylan. Ýalňyş bir tarap ýalňyşda şu ýalňyşyny göni kanunlara salgylanyp görkezip bolýar. Yani yalan ile doğru ile ayırayan zat o kanun. O yeme aydın bu zatdan hemmejetinin aşağında yine de şu bilim yatır. Eğitim şu bolmasa kalan da adım üstünü kurup bolunu. Yani bu hizmet alma için ya da hilli önüm öndürme için bilgi gerektir. Bu hizmet alma için bilgi gerektir. O burada yani bol öndürme için hili yukarı derecede öndürme için yine bilgi gerektir. Bilgisiz o da hatta bol yerlerdir. Ken misallar verdik de. Onu birinin sığırı 2,5 ton süt veriyor. Şvedinki 11,5 ton ne süt veriyor da. Onu ikini den yaşat bilir mi? Sen o tayda yani demokrati diýden ul lokan harp bilen ýagay. Yani sığırın 2,5 ton süt berýän boldy. Sen ol yani hiç demokratiya sözü kän ulunmayan yani Şwedin ya da Gallandiýan ýaşaýjysylyk ýaşap bilmerdin. Yani şu atlan hemmejetin aşağını bilgi vardı. Yani ılım sistemi bilim yani eğitim diýilýär. Bizde şol sözüm yok. Bizde şol sözüm yok. Eğitim yok. Sözü yok. Şol bilim sözü var. Yani bilim sözüne karşılanok. Şol söz yok da. Nereden sonra olsun? O akla format yok da. O da bir Türkmenli de değil mi? Yani kemine ne Türkçe'ne seyredip da o yani akla değer verilmeyen yerde yeşiret diyen zat kıyın ne diyen. Akla bilgidir. Yani eğitim ne diyen demedi. Böyle şu da oturduk bilen yani bilim sistemasının ne eğitim oluyor da şunu oturduk bilen doğru oturduk bilen devletler kıyısı vaat içinde bu üstünde o yetendir. Yani Finlandiya'nı alıp görüm. Singapur'u alıp görüm. Şvediya'nı alıp görüm. Norvegiýany alyp görüm. Şulon ýagdaýy Türkmenistanyň 60-njy 50-nji ýyllaryndan hat agyr bolan nemedir. O Singapura 65-nji 70-nji ýyllarda
nemet başlattı. Yurdum da yumruk yazcı kağıdı. O bilim diýen zatın nemeti baýlyk bilgidedir, bilimdedir. Nevtin gadyň nemen däldir. Adama yatırım nemetmeli. Ýöne oňa da bir neme bolmaly, talap bolmaly. Akla talap ýok girdi. Bu zatlar döredi bolmaly. Men şu wagt Türkmenistana kömek edip bolanokda. Edip biljek adamlar bardyr bolun. Sonra tüýtmýdi dersin. Ne Türkiye'den bir misal getir kemine. Ne Türkiye'ne idarlap görse. Analiz edýäs. O. Nähili yani şu Türkiýanyň bilýäňiz ildeşleri soňky ykdysady ýagdaýy erwet onu näçin o Türkiýanyň ykdysady ýagdaýyna izarlaýas. Sebäbi 2 milyona ýakyn türkmeniň şu taýda işläp pul gazanýanlygy da bilýäsde. Aýdylýa 2 milyona ýakyn türkmen bar diýip. Indi baba pikir edin. Türkiýanyň o ykdysady ýagdaýy erwetleşse, o Türkmenistanyň ýagdaýy erwetleşjek manysyna gelýändir. Önümçilik ýok, o önümem daşyndan barýar, pulam daşyndan barýan bir neme öwrülipdir de Türkmenistan. O çykmaz bir neme ýol hökmünde görüp bilersiňiz bunu, bu ýagdaýy. Şoňa öwrülipdir. Ine Türkiýede de ýuwaş-ýuwaş şoňa dogry barýan ýalakrak bir ýagdaý bar ýöne. Şu meseleni düz edip biljek. Yine bizim o seyreden wagtymyz, o görýän adamlarımız var diýeli hatta. O ýöne şul adamlar yine hatta şu taýy nemesini hem görkezeli suratyny. Ali Babacan diýip o köp adam tanaýar aslında o AK Partiýanyň içinde häzirki Iktidar Partiýasynyň içinde o ykdysadyetini ýani Türkiýanyň o milli o geliri diýip aýdylýar da milli girdejiniň nemesini ortalamasy 12,5 müň ýa-da 12.600 mi şon ýalyk ýalňyş ýanam bolup biler dollara getiripdir kişi başı. Yani iň ýokary derece ine şul adamyň nemesinde gelýär. Özem ekonomist adam. Ya 2 ýyl 2 dönem diýeli. 2 sezon galýa nemede ýönetimde. Şunun nemesinde Türkiýanyň ykdysady nemesi galkynmasy yani şul adamyň eli bilen boldy. Yani köp adam bunu bilýän hem däldir. Türkmenler esasen belki bilýän däldir. Şonuň üçin şu adam görkezmekçi bolýas we näme üçin görkezmekçi bolýas? Bu adamyň partiýasy bar, o öňümüzdäki näme saýlawlarda saýlawy girjek ýöne yani Saparaň aýdan nemesi bardyr. O bu Türkiýe milletler o akyla näme däldir. Aklın tarafında däldir diýär. Yani aslında şu adam gazansa Türkiýanyň problemalaryny bir ýyla alman çözýär. O ynamyň nemesi, simbolu hökmünde. Bu adam daşary ýurtlar üçin hem öňem işleşip gören, öňem o Türkiýany ayağa aldyran adamlardan biri bolan üçin o gyska wagtyň içinde düz edip biljegi üçin şuna näme diýärse biz daşyndan görýäs, ýalňyş hem görýän bolup bilerse ýöne. Bir adamın hem zady yazgyly da internete yazsaň hem çykýar, hem edeni işleri hem ortada. Ve ýurdu düzeltmegiň tarapdary adam. Ve şonuň üçin kemine indi ben näme tarapyna aýdyn, problemaly tarap diýen ýa-da kemçilikli tarapy. Aslında kemçilikler ýöne gynansak da kemçilik bolupdy. Hakykat aýdýar we iş nämesi bilen aýdýar, iş dilinde. Iň problemaly ýeri şu, propagandany ýa-ni halkyň gulagyna ýatgan zatlar bilen aýdan, hatda käbir guramalary ýa-da edaralary diýende, göne programmalarynda bar, yapmaly, gerek däl diýär. Indi sen şol zady ýine Türkmenistanda ýa-ni bir ýaşdylar, şol gerek däl diýsen, sana garşy çykarlar, özem o taýda işleýän adamlar pes derecede adamlar da ýa-ni
täsir edip biljek adamlara sen şolaň işleýän ýerini guramasyny, şolaň ynanýan bir sistemasyny, institutunu diýin yapjak diýip aýdýan. Gerek däl diýip aýdýan. Olar gönü karşı olar, olara netije gerek däl, olara ýanky ýalakalyga meňzeçiler turzat, ýöne gynansak şu Ali Babajanda da şonu emesi var. Hakykata diýe bir ikinciden hem iş nämesi bilen iş adamynyň dili bilen gürleşenden soň köp adam näme bilmez, bilmez. Akla yatkın bolmayanlygyny ine şu taýdan da. Ýöne eger tüzat ýanky akıl derecesi jahilden birazcık köprek bolsa elbette o kazanır yani. Ya Bizim halklarımız inşallah maşallah Allah ne der Tanrı o gayret eder ne eder bizimkiler soruyor alak deme öyle. Aklı Türkmen yani Türk demesi onlarla kıyınlarım. Ana Şivetlerde maşallah yok. Düğünün yok. şu söz yok. O inşallah da yok. O sözlerin sapara ulanılmalı yerleri var. Yöne bilmen ulanyalar. Yani näme der, erwet zat der yöne ulanılmalı yeri var, ulanılmalı yeri var. Misal üçün şükür etmeň kemine de düşündürdi ýalňysmasam. Yeri bolsa ýaly, bu yerleri var. Ýalňyş bolansoň tersine der. O özüne neme gargynmak ýalak bir zat da şükür etmek. Bu ýagdaýymyza da şükür diýerler ha. O gowmuş şo ýa. Analiz etmeň gerekli palçyň ýanyna gidip gelýärler da. Palçynyň özüne peýdasy ýok da. Şeylere o şoňuna nasıl gelýär da. Milletleň nemesi oraya gynansak da sapara şon ýaly neme dowam edeline gorkyny toplaly şu taýda. Ýani gorky diýmek bir adalatyň bolmaýan ýerinde ynamsyzlyk döreýär, o ynamsyzlygam adamlaryň nemesine arzuwuny, o hyýallaryny öňüne geçýär. Soňam şol gorky ýalak bolup görünýär. Adamlar gorkýarmyş, şonuň üçin eden ok ýalak görünýär, ýoksa ýa-ni saparaň aýdyşaly adalatsyzlyk, ýani sen bir hakykat aýdan wagtyň ýa-da dogry iş eden wagtyň senin arkaňda durjak adam ýok, gaýtan sen şo dogry etdiň diýip seni o ýoňa ýanmagyň tarapdary boljaklar üçin beyleklere göre lor diýerler. O beyleklere de o siz hem şon ýaly hakykaty ýa dogryny etseňiz, o size de şon ýaly eders diýip o neme diýär, cezalandyrýar. Soň şu taýda bir Babajan diýip bir ildeşimiz ýazypdyrdy. Maňa ýazanmyş ýöne jogap bermendirin diýe gelýän jaňlaryň köpüsini açyp bilemek wagtynda ýöne WhatsApp'tan ýazyp goýsaňyz soň men elim boş bolan wagtda izne ýazýan hökman suratda. Şu WhatsApp'tan ýazsaňyz gaty amatly bolýar meniň üçin. Mesela elimde ama gelen telefonlar açmana nämen bolmaýar mümkinçiligim. Soň bundan soň ine näme gelýär sapara? Ne cehalet diýýär. Eminem şu buyur. Cehalete geçmänki şu gorkuýyna aýdyp geçeýin. Gorkuda şu zat bardyr watandaşlar ine ýanky kanunçylyk işlänik ýok, bir zada sen daýanyp bileňok, iş edip bileňok, iş sad edip bileňok, informasiýa ýok, kitap okuňok, ýa-da okan zadyň ýalňyş öwredilýär we daşynda da görýänsiňiz şu wagtlar biri başga bir zat diýe, beýleki başga bir zat diýe bir-biri bilen näme etýärler, ýani hiç sady görüp bilemiz ok, yani görüp bilemiz ok, hiç sady. O diýmek näme diýmek, ine bilmedik bir ýerinde gözüňe bagly hiç sad göremok, ılgajak bolýan. Korkýan elbetde. Öňünden näme çykdygyny bilemok, bir ýere bir ağaç çykjak ýa-da bir ýanky propust bar, aşağı dogry gitýänmi belli däl. Ne şoň ýaly ýerde gorky, men pikirimçe şu wagt Türkmenistandan getiren ýagdaýy ýanky birinjiden informasiýalaryň dürlü bir-birine ters gelýän informasiýalar yalan olan diýen bilemok da bire öňe gitdi, öňünden näme beýlek hem aýdy öňünde diýe daş bar diýe. Ne şoň ýaly informasiýalar ikinciden hem kitap okamyz ok, ihsat öwrenemiz ok, ihsat ýok. Diýmek göz näme görüp bilen ok. Gözüm görmeli diýmek watandaşlar düşünje manysynda başga gözden misal berýän şu.
Yani şo göz kör bolsa eýem üstle isteme gorkmaly bolýan. Sebäbi bilemok näme boljagyny. Birem näme etjegimizi bilemizok. Bolýa gorkyny, şo gorkyny ýeňip bolýa diýeli, ýeňdim ýöne kemine şu zat näme etjegini bilmeýän bolsaň hiç sadam et bolmaýar. Ha, şu taydan gelýär. Yani o kitapsızlıktan gelýär. Aydın aýdysyn ýaly. Aslında şu Türkmenistan'daki diktatör Berdimuhamedov diktatör değil. Onun arkada bir gizli yankıtakların arkasındakiler var. Onun arkasında saklanmanın sebebi onun hiçbir gücü yok. Yani bar gücü şu gizli olmakları güç olur. Sebebi bilemem yine koronavirüs başta korkuyorduk. Nem için bilemiyoruz. Görmedik dadından korkuyorum. Yine son görüp öğrenip başladılar. Şu anda hiç kim korkunu var. Koronavirüs bolsak bolalı tapağı yok diyorlar. Yani öleceğini bilsen hem korkunu indi. Yani virüs öldürüp bile yöne şonda da korkan sebebi eýem sen onu tanadın tanattılar yani virüsün näme diýip. Deme Aydın ben ýene de birat boş oyun şu taýyň nemetinde ütüne geldiňde. Yani Türkmenistanyň ykdysadyýatyny Berdimuhamedov alyp barýandyr diýerler-de adamda. Ýok. Berdimuhamedov ykdysadyýatyň näme diýdiğini bilýän adamym der. Bilmeli adamım der. Ne Türkmenistan'ın iktisadiyetini Türkistan'a adam dolandırıyor. O da hiç veren Berdimuhamedov der. Şunun üçütüm Berdimuhamedov'dan kän etse bay. Hem kudretli, güçlü. Yani Berdimuhamedov tiyatı neme ala git urunýarlar-da. Yegenlerine çıkarýan şular. Onun birinin adına aýtdyk da, yeni bir kana var. Olaram ýuwaş-ýuwaş. Yöne sapara olaram ykdysadyetçi däldi. Düýünler. Koçadan içinde. Onun hemme jesi banditlik nemesinde yani mafya nemesinde işleýärler-de. Yani Türkmenistan'ın ykdysadyety resmi nemede aýlanan nokta. Kayıt taşı ekonomika diýilýär ende Türk'te. Kayıt taşı yani stolun aşağına aýlanýan neme jüwden aýlanýar-da. Ähli Türkmenistan'ın ykdysadyety şeýit waýlanýar. Şoňa bir düşünün. O taýda düzgün ya eýleki beýleki bolýan zat däl. Yani şoň üçin kurumsal nemeler var da, yani kuruluşlar. Goz plan ýokdur, goz komstat ýokdur. Beýleki yani deňetleýän kurumlar ýokdur. Bolsa da tersine öz nemelerini neme diýendirler. Ne KGB'den güýçli edareler var. Kuruluşlar var. Yani o adam yok. Ödem hemme yerde de yani Berdimuhamedov pastavla de diýerler de. Şol ne şu diýerde. Yok. Ol yani sakna. Yap berýärler. O da doğulu okap bilen o galan köpüsünü 80% diktir okuyor. Neme o sapara sahnada diýsek yetmeýär, o sigorta diýmeli. Sigorta. Bir zat bolsa şoňa bolmaly. Näme diýilýär o türkmençe sigorta? Äti ýaşlandyryş da. 16 amperlik ya 25 amperlik sigorta bolmaly. O şon ýaly bir zat bolsa şoňa bolmaly, soň ýöne dowam etmeli. O neme diktatura dowam etmeli. Bolan o diktatora bolmaly diýen ýalyk bir neme bar da. Bize mine şo zatlara o bilýäs, görýäs, ine şonu ýuwaş-ýuwaş düşündirmeli de. Ýoksa hem o bular Gurban ulyny aýyrjak bolup ýörler, öňden bäram planlary bar eken bularyň. Kemine ne bir Badar Komar'da aýtdyk da şol 2005-nji 2003-nji ýyllardan bäri şu zatları edip görün adamda. Mao. Hani yani oğru ödülen jurnalistler nemeler näme üçin şu zatlar görüň yok, bilen yok, habar berýän nemeler. Sizin işini ver.
Onu ne saparağa aytmadım ya, kemiğine aytmadım bunu. Birini işimiz değil. Hani siz yani cemiyetin sanitarlarıdın mı? Mawa. Halkın aladası ne diye. Halkın aladı ne diyediniz? Öyle bunu bilmediği alalım derler. Şu Aşkıval'ın tövrüğünü ticaret burada şunu elinden ayrılıyor da. Hem ben Oo. şuna dağın veriyor. Yok. Neme veriyor. Pulu paylayan şolar. Oo. O demek o paylanan pullardan bir böyle gelen olmalı da. Ona hem göz önüne getirmeli. Hani diktaturan şey diyorum, kullap böyle. Şeyden çıkarman kullanmalı. Onun yani hedefi çağrışırmalı. Maktadı. Ve o değerlerine şu diye de. Mawa. Yanlış neme görkez. Yanlış hedef diyorlar Türkler de. Oo. Türkmençe nail oluyor. Yanlış o nişanını yanlış görkez yerler. Yine şolam neme cehalete değişilrek mi kendiyen sapara ona da geçeli son yavaş yavaş bu tarafı bugün. O yine o cahil bir cemiyete o yanlış nişan görkezsen şona doğru o gider diyilen bir neme var, düşünce var. O gidven bilir diyor şu an yani 20. asır değil 21. asır o internet dövrü. İnternetin o en güçlü ösen bundan sonra o gittikçe güçlenecek o dövür. O neme peydası var. Yine halk cahil olsa da o düşünmese de yanlış saylasa da nemetmeyez biz bundan sonra yol veremiz yok da yani cemiyetin yanlış manada yol veremiz yok. Doğru alıp çıkacağımızı o bilyas ona ne edip çıkacağımızı bilyas. O yönünde anır taraf ne yanlış ya. Yine cahil bir cemiyet var da sapara. Şona hem o ağırlaştırır. Önkü nememize, o agit poyuzumuza, yolculuğumuza devam ederiz diyen bir neme olmalı. O yöreme ya. Agit poyuz. Şimdi poyuzda gidilen yok da malumat vermek için. Oturan yerinde internette. Realti boduk bir öğren o. Onun bilen o iş edip olmayacağı bu dövrde o belli, göze görünüp dur. Yani indi bu tayda cehaletin nemesine geleli sapara. O asıl fonksiyalarına geleli. Yani döredilen vaktinde internet yoktu diyelim. O cehalet Sovyet dövründen var benim için bana göre. Ondan sonra 92. yıldan sonra güçlendirip başladılar. Maksat ediniptirler demek yani şu halkı. O bilimsiz oymalı deyip yine Niyazov'un okulları 9 yıllık etmek yani Niyazov etti deyip aydiyası yani onun arkasında yankı nemeler olmalı. Açır soğular. O Niyazov'un aklına gelip o nemedip bilecek saatte aydılarını o edip aydıp beriya da Türkmen dili bilen aydıp beriya değilse hem olacak. Arkasına duranlar o Türkmen bolmanlığı için. Son yine cahil bir neme yetiştirdiler. Son ona o korku nemesine o berip bolya, duygusuna yani aslında korku değil yani ayttık. O yalanlarla, töhmetlerle ürküzüp bolya. O öňüne alıp bolya. Etçeği işini ettirmen olya da şu at yine nemeler var da. Şu bir hücum etsek o korkup o çıkmaz diyen bir niyet bilen köp nemelerin üstüne topuldular da geçen yıllarda. Yani şu zatın o yöremeyenliğini gördü. Bu adamlar o sesine aydıp bilen yerleri var entegem. Şunun için devam ediyor. Şöyle nemeleri var. Yani cehaletin asıl manisi has çungur ve nemedir? Çılşırımlı manileri vardır gelip çıkışları. O sapara o siz nemedip verseniz öz düşüneceğiniz boyunca o cahil deyip o ona sürenem o birinci ekranda aydanın birinci sizdiniz. Şeyde mi? O şey. Şunun için o uğrayan olmakları mümkün ben kemiğini. O topulmaklarının şol olmalı. O cehalet
Gatyer ve tatlıny. Evet, ykbalyň özü görkezdi. Bolmasa bilen düşündürjek bolanda adamlar düşünmän diýede ýaşamasa şeylerek bolýar da. Ýöne cemiyeti yapıp taklasan, İslenlik cemiyeti. Yani şu Şweýçýanyň internetten, telefonuna dağıttan, daşary demeden, kontaktdan kesip 10, 20, 30 yıl saklan soň Türkmenistandan ütköş bolmaýar da. Ne Türkmenistan näme üçin yapık saklananlarynyň esas sebäbi şodur. Ne şu adam yapık saklaýarlar da. Ne internet näme üçin ýok. Şu ýa-ni soragy dogry goýmalylar elimde ama. Näme üçin daşky dünýeden Türkmenistan üzüňe yapık. Yapık saklasan diýip de diýär o jemgyýet. Onuň görürlü, alýan görürlüsem ýalňyş görürlü. Ýarakalyk, ýa şoňa meňdeş nemeler. İň uly nusgasy halk maslahatdyr. Durşuna yalan otýur. 700-800 sanak yalan otýur da. Kelleli, tepekli, götleri, pampersli. O da günne ekrandan berýärler da. 30 ýyllap. Demen cinayetin iň uly şodur. Oturan samsyk aksakally ýaşullar bar. Başlan neme bugünlerde diýen bol mümkin boly. Siz eden dadyňyz bedeliniň halk näme edeklemede ödejegini gödöňlük getirip bilmeýän aýdýanlar. Şol ýalanyň propagandasydyr. Nusgasdyr. Bir görürlü almaly ýaşuly şeýdi otursa, o terediyen milyonlarca adam şolada uymalar. Ahlak şeydi bozuluyor. Siz yankı bir ullokanda oğurluk etmedik bolmaňyz mümkin bolun bir milletin beljeğini oğurladyk. Şoňa aklyň ýetýärmi siz? Aksakallar. Bir giden bir jemgyýetin, bir milletin geleceğini ýok etdiňiz, öz görürlüğiňiz bilen. O taýda siz kahramanlyk ýa nemelik görkezmek nemede däl bol. Ýalany näme üçin propaganda etmäge kömek berýär. Ýa-da ne parlament, meclis diýär. O da birdir. Neme cehaletin nemesidir. Görürlüsü. Tütündür, şular tütündür. Ayrılış da neticesi ne yaşatmıyorsunuz. 3 nesili yani hünersiz koymak demek o bir milleti yok etmek diyen demek manini veriyor. O 5 sene tutman bay orandı. Sonralık Türkmen bolýan da atlaryň arkasından netijenin näme boljagyny düşünjek bolýan Türkmen adı. Şol halk maslahaty görüp Türkmenistanyň kanun boýunça iň ýokarky orguny hata berýärdi. Duruşy bilenim ýalan. 30 ýyllap bir problemany şu taýda çözülen bolsa çıkından aýdyp bereň. O çözmäňde bir giden millete görürler. Yaş nesili beyni bekemedik nesili siz görürler. Şulon içinde şu adaşlığı yürüpörünün içinde ben atam şu halk maslahatının eyyesi nihemesi ben şu kucağına oturdum deyip görünürüm ben. Olon eden cinayetinin oğurluğu da adı beyledi durum. Bir milletin geleceğini oğurlamak demek yani maddi oğurluklardan katı ululur. Ağramdan düşünen oklar. No.
Hakikat, Türkmenin hakikati katı ağırdır, acıdır. Onu hiç tat bolmayan yala ine şol adamlar günah bildirip bilir mi? Türkmen cemiyeti günah bildirmem bilir o. Ay bir ya sağda bir yaşul ya da. O. Sağdamış mı? o. Sağda olsa çıkmasın da. Yo, Sağda. neticesine seyretmedi. On sağda on beyt ulun mollalla. Yok kim ona sağda bol deyiptir. Olan vardı. Ne bir milleti ne getiren yerleri. Cehaleti benim birazcık öz düşünüşüm boyunca aydıp vereyim. Hı. Birinci hazır yankı komentaryalardan geçen aydayın cevap olsun kapı adama. Cehalette şu zat vardır. Birini günahkarlamak diyen bir düşünce var cehalette. Cehaleti hiç kaçan özünü günahkarlamaz, beyleki günahkardır. Misal için sen pulunu uğurlatcan oğru günahkardır. Aslında oğru değil günahkar. Uğurlu diyen ya. Oğru işini de otur. Onun işi oğruluk. Oğruluk bilen yaşayan yani ahlak nämesi şol oğruluk olsa şol dünya garayışı deyin. Oğruluk bilen yaşamak olsa onun işi. Yani sen şu pulu uğurlattın pulunu. Oğru ene pulunu uğurladan ol bir profesiyadır sebebi adı var. Oğruluk. Oğru diye ad var. Yani pulu uğurladanın adı yok. Ne hemçindir. Oğurladan. Jertva deyip geçe hemmesinde. Yani oğurladan günahkardır. Oğrular kendir hemişe olacak. Ben bunu devlet düşüncesinde aydanda misal için bir devletin içindeki iktisadi problem var. Qonşu devlet günahkar diye aydıp bilmeyen hiç kaçan sebebi qonşu devlet şun için vardır kapitalında. Sen iktisadiyetini bozmak için ya da ele geçirmek için ya da bağlı yani qarşılığı etmek için işleyen hem devletlerin programmalarına seyredip görün yankı edilen işler proyektleri diyeyim. Her devletin, İslamik devletin proyektleri vardır, partilerin proyektleri vardır, meclislerin vardır. İktisadiyetin eli olacak, merkez banklarının proyektlerine seyredip görün. Belki devletlerin iktisadiyetini bağlamak, özüne bağlı etmek. Ya da Amerikan dolarının dünyaya ayıramağındaki arkasındaki akıla seyredip görün. Yani enflasyon ne edip tutuş dünyaya ayırıp böyle. Eksport ediyorlar enflasyası. O. Öz enflasyasını ya da Amerikan dolarının riskini ne edip dünyaya ayırıp biliyorlar. O demek Amerika günahkar mı ya da beylikler günahkar mı sizin fikrinizce? Amerika onu urup ya da zorla eden o var. Yoğuşluk bilen kömek eden yağlı. Yöne şotayda men o doların nämesine karşı demek manasındaydı ama istendik edilen işte yani cahil devlet düşüncesi, devlet aklı cahil olsa hükmanı suratta qonşu devletten günahkarlar ve günahsı doğrudur. Misal için Türkmenistan aydıp bilir. Özbekistan bizim yine yankı bilimli adamlarımızı özüne çekti. Şonun için bizim bilim sistemimiz çöktü. Yine şolar günahkar ve ol bir hakikattir. Yöne şoları çeken olsa, şoňa bir proyekti olsa, şoň karşılığında sen näme için bir proyekt kurmadın? Hatta Türkmenistan'ın özü hem bir gün yankı güçlü devlet olup bilecek olsa, güçlü devlet olmalı olsa hükmanı suratda olan proyektleri tutuş dünya yayıran şekilde olmalı. Yani başka hili şu gün dünyada yani ayakta kalmak ya da güçlü olmak ansatlat deline sapara da ayıp geçti. Amerikan yani gizli kullukları Xitaydan hem böyle Türkmenistan'da Rusya'dan hem böyle şoları bilýärler ve bilmek mecbur olur. Mecbur onu bilmeli. Yaşayacak oldu bile değil. Yaşamak için informasiya, şol informasiyalar hükman suratda gerek. Yani o demek, onu günahkarlamak demek değildir. Yani ikisini boksör ringe çıkan o atı beyle bir yenilse beyle ki günahkar diyen o, vurup onu yıktı diyen o demek az tayyarlan, işi şol. Devletleme işi şol vatandaşlar. O bir devletin iktisadiyeti çöken olsa başka devleti günahkarlamak yanlış bir zat. Sana Birleşen Milletler Kuraması garaşsız deyip status verdi mi? Demek sen şol statusun korumalı, o sen özün bu cevapkarşılığın başka hiç kimin değil. Eğer biri karşan olsa sen devletin içine, o karşan değil sen günahkarsın. Başka hili yanı näme şol, hakikat şoldur vatandaşlar, o siyasatta, o sahnalarda görýän zatlarımızın köpüsü 80%'inde aytilen yanlış zatlar. Yani o beyin yıkacak olup ediliyor. Sonra
Yankı cehalet şonu kabul edip bilýär. Başka kili kabul eden ok, yani cahil olan ýagdaýynda sen şonu isteme kabul etken sen hakykatda gatty meňzeş we günlük görýän zatlaryny hakykat ýalyk edip berýärler, ýöne arkasyndaky akaly ýa-da arkasyndaky proýekti sana görkezden oklar, göreninde de sen onu düşünüp bilmeýäňdir. Yani sebebi biraz uzunrak bir zat bolýar. Yani akylyň görüp bilmeýänden uzun diýin. Çoň ýalyrak bir zatlar bolýar. Tamam, cehaletini edip yeňip bolýar. Sapara onu ýalňyşdan düzeldirseňiz, men pikirimçe cehaleti yeňip bilýän zat tabiatyň kanunlary. Hiç kaçan ne bitmeýärçe. 1000 ýyllardan bäri, 100 000 ýyllardan bäri gelýän bir kanun var. Ajran wagty islendik organizm in efektiv şekilde garyn doýurup bilmeň ýoluna çykdy. O ýalanyň beýlekine ýa kabul eden ok, başga kili beýniň işleýşem edilşen nämesine bolýar-da. Yani tabii kanunlar bilen işläp başlama wagty cehalet akylda bolýar. Ya-da akıl sözü doğru bolýar, o taýda bilemok. Şol akyl gidýär, refleksler menäme ine şoň bilen işläp başlaýar. Jemgyýet emedil şoň ýalynyň görýänim, ýani aç galan ýagdaýynda, ýani ekstremal ýagdaýlarda eýem ýalana da inananok, dogrulara görüp başlaýar, özem gyska wagtyň içinde bolup bilýär. Ýöne onu ine düşündürüş işleri bilen düzeltmek üçin belki 5 ýyl, belki 10 ýyl käbir nämelere düşündirmek mümkin hemden käbir adamlara. Sebebi eýem belli bir ýerden soň düşündirip bolanok käbir zatlary. Dogruny şoň ýaly kabul edýär we şoň ýaly ýaşap geçirýär. Ýöne ýa-da açlyk şu zatlaryň hemmesiniň açary diýip bilýän men. Yani cehalet düzeldip biljek zatlaryň biri. Yani aydın ne şu käbir döwletliň nemelerini deňeşdir bolýar da. Yani Şwedler ya da Finler ya da Norwegler şu Türkmenistan'daki yalan tökmet bilen sözler yani abikotlarını bir yerlerde leksikonlarını badır olan yeri katı helçekler. O adam anlamalı ile düşünce yok da. Onu hem mektepten geliyor. Yatırlar hadikten başlıyor. Şu taydan emetmedikler karşıya yönü daşarı uturken Nemalyalarda yani emigran şöyle düzelen nokta ve yani köpüsü düzelen nokta. Hem de burayaktan tutmak buranı yönü yani çağa mektepten sonra yeni öğü geliyordu. Yeni tatası vardı. Şu yani ödüğünü ne aylak buldu. Verdi de. Çok beylerek forbası. Olur düzeltip bu nokta. Yani çağlar 50 düzeliyor. İkinci, üçüncü nemesinde yem düzeltip diye de yuvaştık bile. Adaptif de diye. Yani da yani onun problemleri ulu tedavi. Yani her bir milletin böyle milli duyguları var, milletçilik nemeleri var. İstemesi, demokratiya bolmadı, kanun işledi, işlemedi. O da atları imtihanet yenip geçip bilen nokta. Sen gözün ara, saçın ararak oldu. Hem yerde olmasa da käbir yerlerde. Sen nemelerin nokta. Ödüm yani yukarı nemelerde şoları yalak bolýardy. Ol aşağıda değil. Yani köp yerde bu stratejik obyekt değil. Şok için yani taşarutliken alınan ok diye. O da bir millet neme Nazizmin bir görünüşü. Şuraya yalaklarda gavat geliyor da. Yani terbiye insan aşağıdan başlamalılar. Yatlı, tadik, mektep, başlangıç mektep. Onun demesi düğü yani şu terbiyeni berýän adamlar var da. Muallimler, hocalar, şoları yetiştirmediler. O arada düğünü akşam gurrun ettik. O bir peridası oldu.
Onu ne oğlunlar tayinlap ekrana verirler. O film diýilen zat beýlekli uğratdırdı. Näýlik? Burnolya on piýdahyn näýlik? Onun şu döwletden iqtisadiýatyna durmuş şertlerine terelämedi. Sapara indi şu taýda çağalan ýaşaşan görkezilýär da çağalar näle ýaşaýan ýaş çağalar. Biz Adam ýalak ýaşaýar. biz Sapara gynansak da Türkmenistandaky çağalaryň ýaşaýyşyny bilýäs ýa-da öz çağalarymyzyň ýaşaýyşyny bilýäs we utanamyz bolan. Ine o çağalara çoldurmuşy kim üçin etmeli? Biz üçin etmeli dälmi şu günkü ýaşlar, yani ýaşlar diýen 25 bilen 40 ýaş arasy diýin, 50 ýaş arasy diýin. Ondan öňen bar ýöne şu gün şu wagt edil şol ýaşdaky adamlar çağalara şol durmuşy üçin etmeli. Ýöne biz üçin edemiz ok, ýöne biz şondan utanamyz bolan. Hiç kim utanamyz, hiç kim utanan ok ýagdaýy görüp. Balmasa bilmeýändir diýip pikir edem ok. Biz bilýäs, ýani daşary ýurtda çağalar näle ýaşaýar, Türkmenistanda çağalar näle ýaşaýar. Yani İngöneköy bir yankı miwe süllenen üçin edip bilemiz o biz. Miwesi yankı oyuncaklar ülenip üçin edip bilemiz o beýlik zatlar aýtjam däl bu ýaşaýan ýerleri, ýaşaýyş ýerleri. Ýöne şondan utanamyz o näme üçindir. Benim için nunaydı. Bizim döwlet tiýatraty çağalara party ýygdyrmaly utunan okda. Ondan halk näme üçin utan? Ben başka nemelerde gurrun verdim de. Benim student boldum. O party akdilýärler. Soň okuw Toronto'da partyçylyk ministerstwoda neme boldum da. İşledim. Inni şu ähli okuwçylaryň mektep, universitet, teknikum näme bolsa şu taşyndan etip ýygnadylýan partaň muktary 1,5%-den geçen okdy da. Hiç wagtym. Ben o hataplar gatga bolýanlar. Inni burada da düşünün näte döwlet ýol başdy. Ya da Gromo ya yok kurumalar, Sovet ministr diýler ya da SKA diýler. Yani ahbab yine şoňu meňdeşinemeler. Indi şu 1,5% üçin giden nefili bilimden şeklendirýärler da. Bir ýeri goýur ýalak derler o agranyň. O näme nitriýändiň, näme gazanýandyň. Aňyrdan berilýän näme de şolar ýalak. Ýani Türkmenistan parta bar bolsa birinji sekretar bar. Parta plan ýok bolsa birinji sekretar ýok diýilýär. Şu gaty nemedir taryhy okak göräň, şu gaty dogry zatdyr. Bizim Türkmenistanda birinji sekretar bolan adamlar vardır. Gowy erwedi tapawdy ýokdur. Hemmesi şu parta plany doglan soň oturup bilýändir, dogulmasa da ýok bolup gidýändir. Ýere sok goýberýändir kätine. Ol gowy adam, erwedi adam, o zatlar bilen hiç kimim işi ýokdur. Sovet nemesi şeýle işleýär. Şu görelle şu beýle geçdi deniz. Yıkılan zaman şu fikirler, şu nemeler üyhiyetler eliyede. O mektepte çağa parta yığdırlar mı? Yani okuw yatır parta göğürler mi çağa? Sapara Ben 2 yıl demettik de o hocalarını. Bizim doğrumda gerek geldi. Mektepleri nemetme. Gerek geldi. 1,5% men ödüm berýän diýdim de o yol başçyları. Gerek bolsa şolary iyi bermen, gerek bolsa men ýazyp berýän, pulumdan berýän. Görmen. Gerek gel. Çödýän dadyň ýok. Göz üçin ne diýerler de, ýani halk maslahatynda oturan ýaşlylar ýalap. O zatları düşünýän adamym ýok, düşünjek bolýanam ýok.
Yani şu yalakaçılık nemelik şey şu taylarda mı diye de şey. Şu bir yarım praten bolmandı da hiç borunu var. No. O. Apara şol men özümem yankı yine kemiýelen bir wagtda okuduk biz ýalňyşmasam üniversitetleri. Şol döwür näme bar? Şol çağany işletmek barada. Şoňa garşy Türkiýede nämeler bardy? Bize de yankı düzme ýazdyrýarlar, ýa-da materiallaryň öwrenýän, şo hakynda bir düzme ýazýan. Çağaları işletýän benim okayan materiallarym yankı Latin Amerikasy var, Afrikada çağalar var. Köplence Latin Amerikasyny okudum. Kofe näme topladı yani keler çağaları. Onam yok Amerikan firmaları, Avrupa firmaları Jotaýdaky. Son indi çağaları işletýärler erwet zatlygyny ýazýa başda. Okasan gorkýan yani hakykatyn material yankı maglumatlarda çağaların yankı geljegini ýok edýärler. O çağı okumaly, özüniň yankı dünýä garaýşyny çağa döwrü beyin başka hili işleýär, maglumat kabul edici başka hili bolýar. Son şol zatlar ýitirýän eken adam belli bir ýaşdan soň. Bu çağa döwür edilmeli işler var. Şonu etmän ol bilgiye yankı işlemeli bolýar. Ondan soň şol erwet zatlygyny okaýan iň soňunda näme geldim yankı çağalaryň soň näme üçin işleýänligini ýazypdyrlar. Biri motor aljak bolýar, beýlekçe ýene bir zat aljak bolýar. Ol PlayStation var, şoň ýaly türlü ýa-da magnetofon almak üçin işleýän ekenler we alyp işläp bilýän aýlyklara merwetler. Men şo taýyny okapsam Türkmenistan ýazgan üçin men aýtýan bu çağlar gowy ýaşaýar diýende. O merwet zat näme diýen. Yani işlemeye. Biz daha az beter. Yani biz pahtayı bir ay pahtla toplan pahtana näme alıp bilýän, motor alıp bilýän, minip bilýän, ýok. Yani o taýlar çağlar şonu etýän. Yırtar koğuşuna gadan bilen o var. Eýleşiňe ýeten o pahta toplap. Ýöne şol zat menen başda gelende şol çağalan şo taýda işläp gazanç etmekne hiç kili näme görmeýärdim ýani. Hatda yankı ýazan saçinýanda da ýazdım. Erwet zat däldiýdim işlemek. Zahmet adamı gözelleştirýär diýip şoň ýalyrak bir zat ýazypdym. Ýöne şu wagt düşünýän. İdraýla partek gölürde ýene aýdyn. Okuwçylary parta türlerine var. Maşin var parta ýan maşin. Maşindan gorkasmy näme? Yo, ne bizim doğrumda çeýtenmez togun protein maşin ýygdyrdyk ne. Şo ýyllaň ne statistikaň ýok edilýäniň esasy sebäpleri şu zatlardyr. Ne şu statistikada näçe prosent maşin bilen ýyglany bardy. Onuň ýani buğdoy mysal üçin. Ne biz alamyzda o jolun bir de berenlerine 110 ming, 120 ming veya 150 ming ton buğday öndürýän ekendir de. Biz şonu bir 2,5 miliň içinde milyona ýetirdik de. Bar 2% ya 5% perpitka bolsunlar. Onu 1 milyon 300 ming derlen 1 milyon 100 ming olur. Yani şu 2 ýylda ýetirilýän zatlar da. Ondan soň üýtgän adam ýok. Yok, kagyň ýüzünde şu milyon ýazylýar. O Türkmenistana da milyon ton buğday şöyle yetkendir. O yönü problemi vardır. Yani Türkmenistan'ın tohumu yoktur. Yani klikavinası şöyle olayan demeti petler. O şoň üçin yani halen yani neler? Şu klikavinası yetmese adam ýalyk çöre umurlukda. Oňa buğdaýny nemesini tohumunu başından alınýar. O da yani 4 ýyldan soň ýitip gidýär. Birinji reproduksiýa, ikinji reproduksiýa, üçüncü, dördüncü ýyl ýa teknik bolup gidýär. Olar ýa tohum bolanok. Onu ýene gidip ýene satyna barlar. Biz özümüz tattık, önürdük, ak buğday näme diýip kän näme ýa-ni altına ata bir şey alak nämeler bollu bolun ýöne hakykatda ýok. O zatlar ýa-ni institutlar işläp çykarmalylar, oňa alym Türkmenistan şonu edip bilmedi. Reýna tagam biz kän tiňaşyp öldük de ýörükde institutlar zatlar açdyk. Tohumçuluk nemeleri döröttük.
Avustralya'dan da attan şolun klimatı bizim kenemerek de şu tayda tohum getirip şolu köpürtecek bolup kendi işler ediliyette. O bir yılın yarım yılın işi değil o işler. O büyüklü işler. O Türkmenistan'ın öyle tohum yoktu. Yani kabinesini veriyor demedi yani. Yani o vanstan talipler da at ya. O granitin ağır yüzünde vardır. Klimatını da mendeştir. Yani aklı ile edilen rahat yok da Türkmenistan'ın. Yani bedbahtçılık büyük yerler şonunla alaktır. Onu bilenlerin bir yok ediyorlar da. Bir boklu jurnalist ne bir spesialist yok edip biliyor da. Bilen del bir toporunu yok edip biliyor. Onu ne görüyenden bilen okur olmaz. Jurnalisti yani Sapar'a analizinem erteri aşağıymasın çal deyip çonga alarak bir devam ediyor. Ne için halkım ne diye yine şol diye erteri şolar diye hükümeti basvalaymasın diye. Erteri olacak zat için jurnalist hiç kaçan erteri olacak bir zat için ne beriyen değildir. Yani havar vermeli. Bunlar havar vermeliğine bilen ok burada. Havarım öyle anık havar olmalıdır. Bunlar onun komentar etini veriyorlar. Böyle jurnalistler onu palçı olmalı, yaşamını yaşamak olmalı. Hükümet almak anırakta dursun, biz devleti tazeden vuracak olayasa. O ne mi? Düşünen ok mu kan? Jurnalist olup o şunu hemen Elbette düşünmeyen. devleti doğru vurmak. Neme? O elbet doğruluğuna sereden ok da papkanın içinden neme çıksa şuna göre hareket etmeli de. Papka uğradılar ağları. Bu kurulmadıkları bir yer kurmalıdır. Nava? yok hiç kim vurmalı der şunu kutyalığı almalı. Bolaymazsın erteri şonga. Şu yankın hemen benim kıyska hemen aydıp bereyim de son gutarayala. Epesli oluptur Sapara. Şu yankı aydan var da pakta çağları ne etmek ya Sapara aydan var. Yani şu Avrupa'da katı neme seyrediliyor buna. Cenayet hükmünde seyrediliyor. Onun adı var yine. Forced Child Labor deyip aydılıyor. Yani o zordan o çağının nemesini ulanmak da, iş gücünü ulanmak diyen yağlar tercüme edipler. Zorluk bilen. O tayda esası çağının o gücü yeten ok çağı entek o yaş kiçi deyip düşünülen ok yani esası öňe sürülen zat o bilimden galya. Yok olmasa puldan veriyorlar razı Yine kanun vardı. İn o 16 yaştan başlap işlep bilýär. Ondadan belli bir saat beriliyor. Dolu işleven bilen ok. O sen entegem sistema yani ösön devletlerin sisteması. Sen entegem okayan hükmünde görýänligi üçin şu okuwun daşynda galan boş wagtlaryňa işleme hakkını tanaya. Son dolu işleme hakkına 18 yaşında yetýän. Yani bu Germanya'da, Angliýada 16 yaştan başlayan olupdylar. Yani köp yurtlarda o 16 yaş bilen 18 yaşa çelli yarım ve yarımdan az 18'den soň dolu näme girýär. İşleme hakkına gowuşýar. Yine bunun cenayetlerinin gelýän ýeri şu bilimden o galmasın. O eğitimini almalı şol yaşta almalı iş var. Yani her yaşta edilmeli iş var da. Şu hükmünde görülüyor. Yani yine yankı aydın aytşalı Türkmenistan'da pulan beren oklar ona yörüyte şu tay uğradıp pakta ya da yene bir zatlara ne diye hem sussunan basyalar çağaların. Ben bu paktan bedbahtçılığı öyle yankı ubut işinde. Hemen gidecisi yok. Ben bu aritmetikatını 100. tapara diyen ödeyenler. Ne ehli pakta 1 milyon 300 bin ton paktan 394 bin ton balıklı tüyüm oluyor. Yine birceden bahalarını açıp köpüldük görmüş o.
hemmecenin birinci sortdan, en yukarı sortdan bir patav edin. Şu mün bir yüz nemedir. Ol yani ten nemeğinde ol transportun adını koştan sana müngö de yetkenlerdir. Ne 400 milyon neme oluyor da. Sen 70% şu partanın içinde şoları paylat verdin. O çıktıcıdan yapan nokta. Sen onu çağılan ne için okudun aldın çok şey. Sonra adı ne için ekleyen in yeterli soru. Cahilliği de öğretmek için. Cahil halkam o Yani o taydan hiç tat kazanmayan vurdum. Hiçbir giydeci yok. O kazanmayan vurdum. Ne hem için bu halkı 30 yıllar porlap diyor. Buna bir akıl yetken bir Türkmen çıkmaz mı bunun içinden? Bir sürü Türkmen var abi. Kemine. ya biz sürüden değil ya olur sürüden değil sapara. Bu tarafına da seyretmeli de. Yo ilk olarak birden nemetten bolmaz yani valuta ile noktada. O birden nemetten onu halkın burada da yani perifer nemetmediler. Gönükmeli de. Öğrenmeliler. Onu yoğuşluk bile kaymadılar. Yani 4-5 yılın içinde o beyleki pudokları ya beyleki önümleri öğrenip nemedip o bağlarını tapmadık. Ödürünün moru nokta. Birden geçip bolu nokta. Şoları yala geçiş planlaştırıyorduk da. Yani bunlar 30 yıl devam edip gelir. Şuur için. Onun buğday ekleyen, yani Türkmenistan'da ekleyen buğday, yani sorumlu yerde buğday öğüdünü, yani katili 70-80 90 tentler bolmasa öğüdü diyen neler? Ya alımın sen şu tohumları verdirir, almalı, o teknik anam şunu layık nemede öğüdün öndürmeli. Onun bir ekspert dedi var ki nemet bir öğrenim olsun. O da sana neme derler. Bulmasa da sen başka da öndürürsün. O taşerik satarsın. Şu pulunu eyleki yerden alırsın. Artan düşüyendir. Onun bağlar iktisadeti öğüdü regulü dediyendir. Onun hükümet yetmek nemetinde değildir. Şunun için Bağdar kıyadetine geçmedi, yer eğitimini yani huzurda eğitimini geçmedi. Başkaça çözüp bolayan nedir bu zatlar? Çözümü şudur. Bunlar o zatlar vardı fikri diyen neme yok. Ya kuruluş yok. Ellerine bloknotu alıp yaz nemet diyor. Ne mi yazıyor yani? Ne mi diyorlar? Şunu düşünüyorum. Kelle de yok olurdu. Ha? Kelle de yok. Sapara. O. Bugünkü texnologiyada hazır mektepdeki okuwçylar hem yazan ok. Türkmenistan tarapyndaky işleyen ministerler mektepdeki okuwçylar yazan ok. Dünyada bir yani kompüter, telefon, surat alyan, ses yazdıran cihazlar çıktı. Yani çıktı değil. Neçe yıldan beri ulanyanlar. Soňralyk bir zat alıp ruçka räminiz ýan gelsin diyecek olýanda. O depter ulanılmalı yeri var, ulanılmalı değil yeri var. Bu takına yönü oynayıp görün takına bu adamların ne perişan bu soğum görünün o. Soğum görünmek için ilk kulak burada başlamalı. Yani ilk kulak problemani ortaya çıkarmalı. Problemleri nerede, ne ile? Çözümlü ortaya koymalı. Yok, o zatlar bile iş yok. Demokratiklikle giriyorlar. Demokratiyada yaşatmıyorlar bunlar. Yani köpçülüğün ses verip o demedilen sistematı şu. Yaşatmıyorlar demeyiniz. Hakiki demokratiyada. O köpçülük isteyen şu. İsteyen mi orada? Ne ardı edeyiniz? O da var. Ne bizim nememize teredik kurayın. Ne açı adam terediyor bize?
5.000 3.000 sen bu 5 milyon halkın var. O kalan karşı bol. O karşıdır. Para üstayda hemen aydık geçen yankı komentaryalarda gözüme ildi. Dönüp diyen söz vardı vatandaşın sol sözü biri ulanyan olsa cevap vermem gerek değil. Dönüp deyip onyalı bir zat yoktur. Yani dönüp vatan dönüp halk dönüp diyen zat yok. Onyalı düşünce yok. Onyalı sözüm yok. Bolup bilmeye kimdir birileri taptır. Özbek bir için ulanya yönüş onu siz ulanmam. Demokratiyada hicem bolup bilmeye, ona maydalı. Diyenler deyiversin. Hatta hazır men şuna aydayın. Türkmenistan'ın içindeki şol Urvan Ula, Niyazıf'a da dönüp deysen yanlışar. Cenayetçi deysen doğrudur. Sebebi hazır medeniyetin gelen yağdayına aydayın. Dönüp deymek kanunçulukun yok yerinde, hiç bir tertip düzeninin olmadık yerinde dönüp sözü belki işlep bilir, iş edip bilir. Yöne sen kanunun var olsa şu kanunun bir maddasını bozandır. Yine şu maddanın esasında yine şunu cenayet işleptir, sudu verir, suud edilya, sudamanın çaresini görüyor. Ol dönüp yine birazcık yankı töhmete menzeşirek bir zat şu günümüzde. Şunun için eğer biz yankı dünyadaki medeniyetten izah almak istemeyen olsa kebir sözlerden doğru ulanmalı. Ya da ulanmalı der sözler var. Dönüp diyen söz. Hiç kimede aytmak gerek değil ona. Bolup olmaya suud edip bilyaniz mi şunu? Birine dönüp diyen son şuna suud edip bilyaniz mi? Kanun esasında mümkün değil. Kanunda on zat yoğum deyip bilyen ben yanlış masamır. Kendin kanuncu biri de. Türkmenistan'da bol tedavi. Bana 25 yıl stajım var. Sen biyen adım. Böyle suud edip bilyen. Bu şehirde kim tölecek ona fikir ediyen ne? Aydın ne kanunlarınızı dikel dersiniz oluyor. Bu maralin bu şehir bu vardı. Bunu bir tölemeli mi? Ya bana elmide ama mutlu olmalım bu zaten. Dönüp diyen olsa şunu suud etmeli olur. Suud edip bilmeyen olsa özü yankı kanun esasında olan kanunçulukta deyime kanunun bir yerini bozan olmalı. Sebebi İslam zadını aytmak yankı aydan zadını demokrati olsun, söz azatlığı olsun. Sen aydan zadına cevap verip bilyen olsan aytmalısın. Olmasa da ya değerli olmalısın ya da cezanı almalı. Başka hile olup bilme İslam zadını. Yani söz azatlığı demek çok bir vaktin özünde cevap gerçliğiyle dile geliyendir. 2 boşma 2 5 deyip hemen öğretsem. Ama cevap verecek değildiysen onu yazdı dolanı. İlki cevapkarçılık geliyendir. Onun son söz azatlığı. Yani cevapkarçılık olup söz azat. Yani hiç adam azat olup bilenlerdir. Azatlığın öz cevapkarçılığı vardır. Bu zatların hem mesela birbirine bağlı aydım. Yani aydayan zatların hem mesela bağlı niresi başı niresi sonluğuna bilmem olmaya yöne hem mesela mühim bilinmeli zatlar, edilmeli zatlar. Başı mektep yani çağı, terbiye, bilim, ilim, kitap diyelim. Kitap. Kitapsızlar nemesi oldu da diyarı oldu Türkmenistan. Beynansak da. Bazarda kitap satayan yer yoktur. Ben görmedim. Kitapxanalar yoktur. Beynansak da yani Balmalık'ta aslında kitapxana her yani her Türkmenistan tutuş kitaplarını toplap şu dürlülüğüne, çeşitliliğine toplap bir üniversiteden külenden geçtirsen az gelip biler beynansak da yani gatervet. Hava şu ne manam ayda ayalı sapara songutara ayalı biz yine o kanalın formatını ütke yakın vaqtda biz üstünde işlep gördük köp vaqtdan her şey tamamlandı. Yani formatı ütkecek o bunun yanına ullakan bir web sayfada qoşulacak. Qatı giyin işleyini işleyecek o onun yanında da näme derse o e-devlete menzeşrek bir sisteme oturacak nesip olsa. Şona maydalı yine haber nemesi denemeleri bolya da soňky 2-3 günden bäri. Şu formatynyň ütkejeginiň manysıdyr. 2-3 günün içinde ütkärdi oldu. Şona bildirişinden bereli.
hayırlısı uğurlusu olsun kemine. Hava bize yavaş yavaş uzaklaştırıyorlar Sapara kanaldan. Şimdi köp taraplayın olacak bu saatten son. Talap yani neme var, talap var şunun için. Başkaları etmeyen olsa o bize diyez deyilen bir neme vardı. Onda Sapara şutayda hava bol dedeli haydım. Bolya sağ olun. Sağlıkta görüşelim. Hava. Oraya sağ olun kemine. Para vatandaşlar Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Ağzınıza sağlık, ildeşler. Size de sağ olun.